Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqly tarap ýurdumyzda haýy haberler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şubuny hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulgy markaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Ona döwletimiziň durmuşy bilen bagly möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle-de milli ykdysadymyzyň esas budaklaryny sağlaşykly ösdürmäge gönükdirilen birnäçe resmi namalaryň tasdimlaryny garaldy. Hormatly prezidentime de sanly markaly Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Emine Medwani hemde Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güne aragatnaşyga çagyrdy. Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Emine Medwa ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bunyadyny mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça amala aşyrýan işler barada maglumat berdi. Şu maksat bilen döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň dürli ulgamlaryny öz içine alýan täze kanunlaryň tasdimlaryny işläp taýýarlamak hemde ulal hereket edýän kanunçylyk namalaryny döwre waplaşdyrmak boýunça işler dowam edýär. İşlenip taýýarlanan hukuk resmi namalaryny ara alyp maslahatlaşmak hemde kabul etmek üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Mejlisiniň 6-njy çağırışynyň 15-nji maslahatyny 2021-nji ýylyň 28-nji awgustyna geçirmek meýilleşdirildi. Döwletary we parlamentary gatnaşyklaryny pogturandyrmagyň halkary guramalar bilen hyzmatdaşlyk etmegiň çäklerini mejlisiň deputatlary daşa ýurtly hyzmatdaşlar bilen guralan birnäçe çereler gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň we jemgyýetimiziň demokratik esaslaryny iýligleri pogturandyrmak, garaşsyz bitarap watanymyzyň gülläp esmegini, halkymyzyň awadançylygyny we bagtyar durmuşyny üpsün etmäge gönükdirilen giňerimlik hemde toplumlaryň maksatnamalaryň hukuk taýdan gollanmagyny üpsün etmek boýunça Milli Geňeşiň Mejlisiniň alyp barýan kanun çykarjyk işiniň wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz we işleri mundan meýlekde döwlet özüniň ilertirýän ugurlaryny we halkary hukugynyň amumy iqrar edilen kadrlaryny göz tutup alyp barmagyň zerurdygyny öňçekdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz parlamentary derejesinde hemde kanunçylyk hukuk ulgamyny ýöňde barjy tejribeleri alşmak maksady bilen awraýly halkary guramalaryň uğru boýunça netijeli gatnaşyklary hasy pogturandyrmagyň ähmiýetini bellädi. Soňra Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew ýurdumyzyň kanunçylygyny hasy kämilleşdirmek, içeri we daşar ýadaty üstünlükli amala aşyrmaga hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini iýligderli gowrandyrmaga gönükdirilen giňmeçili maksatnamalaryň hukuk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlary hemde pudoklaryň hünärmenleri bilen birlikde hereket edýän kanunlara üýtgetmeler we goşmaçylar girdilýär. Döwletimiziň durmuş ugurly strategiýasyny iýligderli amala aşyrmaga, milli ykdysadymyzyň pudoklaryny hemde jemgyýetiň durmuşynyň beýleki ugurlaryny hasy ösdürmäge ýardam etjek, kabul edilmegi meýilleşdirilýän kanun tasdimlaryny seljermek boýunça degişi işler alınıp barýar. Hormatly prezidentimiz Halk Maslahatynyň türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny döwre waplaşdyrmak hemde onuň hakyky demokratik däplerini pogturandyrmak boýunça alyp barýan işiniň möhümdigini bellädi. Garaşsyz watanymyzda düýpli özgertmeler ýoluna düşüp, kanunlygyň, döwletimiziň we jemgyýetimiziň ýokary gymmatly gadaplanýan raýatlaryň beýiklikleriniň, hukuklarynyň we adatlyklarynyň goralmagyny öz ösüniň esasy urýokymyny kefitledi. Döwlet başlarymyz bu işleriň ýurdumyzyň ministrlikleri we pudoklaryň dolanış idaralary, ýerli öz-özüň dolanış idaralary, jemgyýetçi guramalar bilen birlikde amala aşyrylmalygyny bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz sanly markaly Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Salam hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, biz şu zähmet urusodundan soň Minister Kabinetiniň sanly markaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Meclis resmi namalaryň taýýarlanan tasdimlararyna seredip, şeýle beýleki soralar maslahatlaşar. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, mejlisiň gün tertibine geçmek bilen siziň hem bilişiňiz ýaly dünýäde gerilme uly syýasy çäresi bolup geçýär. Onda hem Birleşik Milletler Guramasynyň hem baş assambleýasynyň 76-njy mejlisi ýetip gelýär. Bir hem mejlisde Türkmenistanyň hasam ileri tutýan garaşlaryny beýan etmek üçin men häzir Minister Kabinetiniň başlygyny ornatary Daşary işler ministri Medwedew söz berýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Medwedew Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň şu ýylyň 14 sentýabryna New Yorkda öz işine başlajak nowatdaky 76-njy mejlisinde ileri tutýan garaşlar barada hatabat berdi. Mejlise taýýarlyk görmek maksady bilen häzirki wagtda Daşary işler ministrliginde degişi işler amala aşyrylýar.
büyüm hüküm resmi nama hormat prezidentimizin baş pikirlerinin we tekliplerinin esasyna taýýarlandy hemde bir näçe esasy urlary özüne jemleýär. Olaryň biri ähli mumy howpy, täze görnüşli, howply ýokunç keteline garşy göreşmekde, hemde onuň ýaýramagy bilen ýüze çykan durumjy ykdysat täsirleri azaltmakda, halkara jemgyçiliginiň tagallalaryny berkitmekden ibaretdir. Şoňla baglykda hormat prezidentimizin ulul öňe süren başlangyçlaryny we anyk tekliplerini durumşa geçirmek boýunça işler ýerine ýetirler. Olaryň arasynda almy diplomatiýa ugrı boýunça halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek, bütün dünýä Saglyk Guraş Guramasynyň öýkün sowuklama keteline garşy görüşmek boýunça köp taraply guralyny ýola goýmak, bütün dünýä Saglyk Guraş Guramasynyň koronawirus ýokunçynyň genomyny öwrenmek üçin ýürüýte maksatnamany düzmek, bütün dünýä Saglyk Guraş Guramasynyň ýeti ýokunç keteleri bejeriş we olaryň öňünaş usulet merkezini döretmek hemde Merkezi Aziýada epidemiologiýa, virusologiýa we bakteriologiýa merkezini döretmek teklipleri bar. Ýa-da zaman şertlerine ählimun paragatçylygy we howpsuzlygy berkitmek aýratyn ähmete eder. Öňde boljak meclisiň başynda Türkmenistanyň Merkezi Aziýada paragatçylygy, howpsuzlygy, durnuklygy pogtlandyrmaga, durnukly şöpüşen etmäge gönükdirilen başlangyçlaryny durumşa geçirmek boýunça da degişi işler alınıp barlýar. Merkezi Aziýanyň häzirki zaman global giýasyýatyna eýleýän möhüm orny ösürmek, şeýle hem sebitde bolup geçen özgörüşleri dünýä gün tertibi bilen taýdaşdyrmak maksadyna Türkmenistan tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişi kararnamasynyň taslamasyny hüdürlemek teklip edilýär. Bir resmi nama hormat prezidentimiziň başlangyjy bilen şu ýylyň 6 awgustunda ýurdumyzda geçirilen Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň konsultativ duşugyna beýan edilen halkara teklipleri Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini öňe sürmek üçin oňyn mümkinçilikler dereder. Mundan başga da Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde Merkezi Aziýa hadar sebitli paragatçylyk, ananşmak we hyzmatdaşlyk döwletyni döretmek başlangyjyny beýan etmek teklip edilýär. Onun şeýle Türkmenistanyna geçiriljek 6-njy Hadar sammitinde hukuk taýdan berkitilmegi maksady laýyk taraplanýar. Türkmenistan Aşgabatda ýerleşen Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňnaş diplomatiýasy boýunça tewit merkeziniň işine mundan meýlekde bir gollaw berer. Bu ýogurda 76-njy mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2021-nji ýylda kabul edilen merkeziň işine başlanylan baş assambleýanyň ýürüýte kararnamasyny amala aşyrmagyň çäklerini ýaşlar üçin öňnaş diplomatiýa akademiýasy hemde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň dinanlarynyň dialogy ýaly halkara hyzmatdaşlygynyň görnüşlerini ösürmek meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň ileri turýan garaýşlarynyň hatarına terrorçyga garşy görüş alyp barmak wezipet kesitlendi. Şonuň bilen baglykda halkara jemgyçiligine Birleşen Milletler Guramasynyň kontrterrorçylyk müdürliginiň halkara taslamalar boýunça Aşgabat idarasyny açmak meselesine teretmek teklip ediler. Ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň agdasy bolmak bilen durnukly ödüş maksatlaryny amala aşyrmakda Birleşen Milletler Guramasynyň tewit ykdysady guramalar bilen gatnaşyklary ösürmek meselelerine uly ähmiýet berýär. Bu wagtda Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna alyp barýan başdanlarynyň çäklerini ýurdumyz tarapyndan Birleşen Milletler Guramasy bilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk hakyna baş assambleýanyň kararnamasynyň taslamasy taýýarlandy. Bir resmi namany kabul etmek we 76-njy sessiýanyň dowamyna onuň düzgünlerini ýerine ýetirmek üçin degişli halkara çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Durnukly ödüş maksatlarynyň biri bolan energiýa çeşmelerine ählimumy elýeterligi öpüş etmek maksady bilen Birleşen Milletler Guramasynyň hemmeler üçin durnukly energiýa atly başlangyjy bilen birlikde bu mesele boýunça halkara forumy gurnamak teklip edilýär. Hormat prezidentimiziň durnukly ulugurda halkara hyzmatdaşlygyny berkitmäge gönükdirilen başlangyçlaryny durumşa geçirmek bilen 2022-nji ýylda Türkmenistanyna deňde çykalgasy bolmadyk ödüp barýan ýurtlaryň ministrleriniň halkara maslahatyny gurnamak gözüňde tutulýar. Mundan başga da Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna tewtary ulug aragatnaşygyny ösürmek boýunça ýürüýte maksatnamanyň döredilmegini teklip etmek maksady laýyk taraplanýar. Şeýlekem hormat prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini pis uglerodly energiýany ösürmek boýunça strategiýany, şonuň ýaly vodorod energetikany ösürmek üçin halkara ýol kartasyny düzmek baradaky tekliplerini durumşa geçirmek üçin işleri amala aşyrmak gözüňde tutulýar. Türkmenistan köp taraply humanitar hyzmatdaşlygy ösürmek bagatda Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş ösüşi boýunça komissiýasynyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin agdasy bolmak bilen kabul edilen milli, tewitlen we global strategiýalary, maksatnamalar we meýilnamalary durmuşa geçirmegine aýratyn üns bermek teklip edilýär. Dünýäde emele gelen migrasiýa ýagdaýlaryna nazar alyp Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar boýunça ýokary komissiýarynyň müdiriýeti hemde migrasiýa boýunça halkara guramasy bilen gatnaşyklary işeňleşdirmek maksady laýyk taraplanýar. Şeýlegem Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasynyň işine ýurdumyň gatnaşmagyny giňeltmek teklip edilýär.
Hususan Türkmenistanyň UNESCO guramasynyň hökümetdary Okeanografiya komissiýasynyň ýerine getirji geňeşiniň hemde beden terbiýe we sport boýunça hökümetdary komitetiniň agdalygyny dogry meçherde ulanmak, şeýle hem ýurdumyzyň büýük guramanyň halkara hidrologiýa maksatnamasynyň hökümetdary geňeşine 2021-2025 ýyllar üçin taýlanmagyny üçin etmek gözüňde tutulýar. Şeýlekem vice-premier Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň işini kämilleşdirmek hakynda we Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň mali meseleleri hakynda kararlaryň tasdimlary barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, meclise gatnaşyra ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly Minister Kabinetiň agdalary ýa-ni belli geçişimiz ýaly biziň garaşydan bir tarap döwletimiz köp taraplaýyn hem-de iki taraplaryň gönüşdi agary hem halkara guramalaryň çäklerini netijeler hyzmatdaşygy agararly bolup durýar. Ne bileşen milletler guramasyny bolsa köpürlüğün stratejik hyzmatdaşygy alyp barýar. Bir hyzmatdaşyk ýyl saýyn täze many mazmunla hem baýlaşýar. Halkara gatnaşykdan bir wajyp ogullar boýunça Türkmenistanyň öňe sürýär. Anyk hem başlanýyşlaryna Muň hem ýardym etmeliligini hem aýratyn nyktamak istýär. Hem şol halkara başlanýyşlaryna we tekliplerine häzirki ýagdaýlary nazar almak bilen hyzmatdaşyk ösürmäň hem geljegi mühim bolan hem ogullary beýan edilýär. Hem şoňa bagda biziň ýurdumyz hem Birleşen Milletler Guramasynyň baş Assambleýasynyň 76-njy mejlisiň işine gatnaşmagyna milletler birleşýän dogaly yktyary maglasy ýok bunda alyp barýan ýerlerli işiniň hem dowamy ýok bunda garaýar. Ne bordy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş Assambleýasy tarapyndan iki ýerde ikrar eden garaşdyrma döwletimiziň hem işçilik bir taraplyk hem hukuk ýagdaýyna esaslanýan daşary syýasy strategiýasynyň milli bähwitleri hem-de dünýä birleşiginiň uzak möhletli maksatlaryna gawat etmäge gelýändigini bellemek hekmany hem zerurdur. Şeýleýär. Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň hem ýürürlüklerine laýyk gelýändigini hem de dürli ulgamlarda bilelikdäki öýdara bähwitden taslamlary durmuşa geçirmek üçin ygtybal hem esas bolup kalmat edýändigini aýratyn hem nyktamak möhümdir. Şoňa bagda Minister Kabinetiň başlygyny ornatary. Daşary işler ministri Meriýedow. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň öňümüzdäki 76-njy mejlisiň işine gatnaşmagyna taýýarlyk görmegi, ýokary hem guramasylyk derejesini üçin etmegi hem-de bir mejlisiň çäklerine ýurdumyzyň iler tutulýan garaýşlaryny giň hem köpçüligi ýetirmegi, halkara başlanýyşlaryny ilerletmek boýunça ýygyndary çäreleri görmegi taşýar. Hormatly prezidentimiz hüzürlünün kararları gol çekip, olary Sanyl Gomarkaly vice-premieri daşary işler ministrine berdi. Hem-de bir resmi namalary ýerine getirmek boýunça degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow gözüçige diýen düzümlerine alınıp barýan işleriň ýagdaýy ýurdumyzda netijeli maýy goýum fiýadatyny işleňişdirmek boýunça hormatly prezidentimiziň ulul beren tawşyklarynyň ýerine getirilişi hem-de Fitch Rating agentliginiň Türkmenistan üçin kesgitlenen derejeleri barada hatabat berdi. Dünýä hojulyk gatnaşyklarynyň ähli ulgamyna dowam edýän çylşyrly ýagdaýlara garamazdan halkara rating agentligi tarapyndan Türkmenistana ilkinji gezek şeýle bahalandyrma berildi. Munyň öýdi ýurdumyzyň ykdysadyetiniň durnukly we ýokary depkinli öýtüşiniň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentime hatabat dinläp şeýle diýdi. Hormatly adamlar, bir Fitch Rating agentligi tarapyndan Türkmenistan üçin berilen halkara derejeler ýurdumyzyň halkara maliýe hem awraýyny ýokarlandyrmaga, ýurdumyzda çekilýän maýy goýumynyň hem meşgullerini artdyrmaga we karlan şertlerini ýeňilleşdirmäge, netijede Türkmenistanyň daşary ykdysady işiniň hem hassa ösmegine
yardım verse onunla bizim yurdumuz için üreyen uli ağabey. Sonuç için yap. Türkmenistan'a dövürleyin esasda. Dereceler almak, onun hem ahasa, yukarılanırmak koyunca halkara agentlikler bilen hem zeruri işleri mununun beylakta Berdi Muhammedov size iyi derli alıp barmağı hem tavsiye. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanov ýalňyz energetika toplumynyň idara kärhanlaryna işleriň ýagdaýy hemde Türkmenbaşdaky gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň öňümçük disgalaryny kadaly iş etmek boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadiýetimiziň ýetaýy pudugynyň terişdiler, alymtiýan we eksport kuwatyny puturandyrma gönükdirilen Türkmenistanyň neft-gaz senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyl içinde üçin maksatnamasyny ýygyderli amala aşyrmagyň mümkindigini beledi. Döwlet başlarymyz innowasion tehnologiýalary we öňdewarjy ilm-teknik işleri ornaşdyrmagyň etatyna Türkmenbaşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň öňümçük disgalaryny hassa döwre waplaşdyrmak babatda anyk görkezmeler berdi. Bu işlerin geçirilmegi yurdumuzda hemde dünýä badaryna uly segildirilýän önümleriň möçürini arttyrmaga ýardam eder. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew owozluk toplumyna alınıp barýan işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hatabatda berilen şeýle Marşakerine Türkmeniň Agaý binasynyň ýanyna köpçülikliň dawral çäreler geçirmäge niýetlenilen disganyň düýün tutmak dawrasyny geçirmek gözüňde tutilýar. Türkmeniň Agaý binasynyň tomarçylar zalyna vilayatyň medeniýet we sürgün saatlarynyň taýýarlan konserti geçiriler. Şeýlekem Marşakerine döwrewap ýaşaş saý toplumy we bayramal şekerine haly önümhanasy ulanmaga beriler. Hormat prezidentimiň garamagyna Mar vilayatynyň Marşakerinäki Türkmeniň Agaý binasynyň ýanyna 3000 ornuk köpçülikliň dawral çäreler geçirmäge niýetlenilen binany gurmak hakyndaky kararyň taslamasy ködürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesine üçin etmek bagatda vice-premieri degişli tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz degişli karary gol çekip, resminamany Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hem de onu ýerine getirmek we degişli orada geçirilýän işlere gödügçi etmek bagatda anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz da vice-premieri möhümleýin meýdan işlerini geçirmek bilen bagly anyk görkezmeler berip, güýlük diýenek işinde şeýlekem patygyň möhüminde ulanjak diýenkelere hyzmat etmek baradaky meselelere aýratyn üns bermegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pirçekow, Tenagat we Gurulşyk Önümçügi Ministrliginiň Balkan Kän müdirligini Türkmen Kawlin açyk görnüşli paýdary jemgyýetini döretmäge esaslanýan hökümine gatnaşmaga ygtyar bermek hakynda kararyň taslamasyny ýetirdi. Şeýlegem Türkmen Hime Döwlet Konserni tarapyndan Garabagoz köl aýlagynyň peýdaly galdy alýan baýlyklaryny öýleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Yurdumyzyň senagat kuwatyny puturandyrmak boýunça çäreleri durmuşa geçirmek maksady bilen Tenagat we Gurulşyk Önümçügi Ministrligi hereket diýen kärhanalaryň düzümini kämilleşdirmek hemde yurdumyzda giňerim bilen alınıp barýan gurulşyklary zerur önümler bilen üpsün etmek boýunça işleri amala aşyrýar. Şunun bilen baglanykda bir ministrligiň Balkan Kän müdirligine Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdasy bolan Derya Plastik Hojuluk jemgyýetiniň maýy goýumlarynyň asabyna Türkmen Kawlin açyk görnüşli paýdary jemgyýetini döretmäge esaslanýan hökümine gatnaşmaga ygtyar bermek baradaky kararyň taslamasy döwlet başlarymyzyň garamagyna hödürlenildi. Balkan Kän müdirliginiň Kawlin önümhanasynyň guramaçyk hukuk görnüşiniň üýtgedilmegi we durkunyň täzelenmegi kärhananyň öňüçiligini arttyrmaga mümkinçilik berer. Hemde täze iş ornlaryny döretmäge we daşary ýurtlardan zerur çygmaly satyn almaga sarp edilýän serişler tygyşytlamaga ýardam eder. Garabagoz köl aýlagynyň gidromineral baýlyklarynyň binýadyna sulfat önümçigini ýola goýmak meýilleşdirilýär. Maksatnamada gözüň tutulýan taslamalary ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmen Hime Döwlet Konserni hemde Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Hime Institut tarapyndan geçirilen almy barlyklaryň netijesinde aýlagyň mineral duýlarynyň düzüminiň natri we magni sulfatlary, magni kloridi, litik hemde onuň birleşmeleri, magni oksidi, magni metali ýaly himik elementlere baý gorlarynyň bardygy tasdiklandy. Şeýlekem ekologik taýdan arasy täze tehnologiýalary işläp taýýarlamak hemde bu täzeň tebigy desganyň gorlaryny Tenagat möçlerine öýleşdirmegiň ykdysady taýdan maksat aýaklygyny kesgitlemek üçin teňki ykdysady esaslandyrmasyny taýýarlamak zerurdur. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen Kawlin açyk görnüşli paýdary jemgyýetini döretmek hakynda karary gol çekip, resminamany Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde kesgitlenen wezipeleriň ýerine getirilmegine bir gödegçiligi üpçün etmegi taşyrdy.
Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň täsin baýlyklaryny diýipgünli özleşdirmegiň hem de olaryň bünyadynda ýokary hilli daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksport ugrly hemi önümlerini çykarmagyny ýetlenlen döwrewap ýokary tehnologiýaly önümçilikleri döretmegiň zerurdygyny belledi. Şoňla baglykda Garabogoz aýlygynyň baýlyklaryny birlikde gözläp tapmak we işäp taýýarlamak boýunça halkara bäsejigini geçirmäge ygtyýar berildi. Soňra hormatly prezidentimiz vice-premier Pürçekow ýüzlenip şeýle diýdi. Pürçekow, häzir men siz energetika ministrine mugydypyn wagtdan ýerine ýetirmekden boşaltmak hakyndaky karara hem bir wuzipe Hacı Muhammed Recep Muradowy belläp onu hem ministrin ornmasary wuzipyny boşaltmak hakyndaky fermany gol çekjek. Hacı Muhammed Recep Muradowy. Näher işleýän bardyna bize aýdyp berin. Şoňra hormatlanan Türkmenistan prezidenti, siz maňa şu uly amellerden billeriň ananyňda ullakan sag bolsun aýdan hem de energetika kodunyň işgärleri bilen sizin öňüňizde goýup wezipeleme üstüne köçürmek üçin janmaýan rahmet çekjekmi? Anandyrmaga ruhsat bermegiň sizden uly hormat bilen haýyş eder. Hormatly prezident, sizin janyňyz sag ömrüňiz uzak bolsun. Alpayan ýyly öpekli işlerine hemişe rowazatyn. Men size de bir alıp barjak ören hem jogapkärli wuzipeňizde ulusundukları arzu edýär. Şeýlem Serdar Saparowy energetika ministriniň ornmasary wuzipesine belirlemek hakynda hem karara gol çekjek. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew sözlerdi. Çakyýew awtolog serişleriniň sürjülerini taýýarlamak we gaýtadan taýýarlamak hakyndaky düzgünnamany kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler hakynda hatabat berdi. Bellenşýäli resmi namada awto, moto, traktorlar we owagçylyk ulug serişleriniň sürjülerini taýýarlamak, olaryň hünerini ýokalandyrmak bilen bagly gatnaşyklar düzgünleşdirilýär. Şeýlekem täze düzgünnamada tanly tehnologiýalary esaslanýan elektron okuwy peýdalanmak gözüňde tutilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýokary derejeli sürjüler taýýarlamakda degişi işlere geçirmegiň, hususan awtomobil mekdepleriniň işini kämilleşdirmek hem de oňa tanly tehnologiýalary we innovasiýon enjamlary giňden çekmegiň möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyz düzgünnamada taraplaryň hukuklarynyň we borçlarynyň sürjüleriň hüner derejesini ýokalandyrmaga bildirilýän talaplaryň kesgitlenmeligini aýdyp, agentligiň ýol başlygyna anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gylyjew Akyl vilayatynyň Kaky trawyna gurulan dokma toplumynyň açylyşyna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Vice-premier meşhur daşa ýurt öňüçileriniň enjamlaryny üpşedilen Kaky dokma toplumynyň ýylda 3650 tonna ýüplük 12 milyon iğne dördül metr dürlü görünüşlü matalary hem de 1 milyon 200 000 sany taýýar tikin önümlerini öndürmäge niýetlenendigini habar berdi. Kärhananyň ulanmagy tapşyrylmagy bilen 1300 täze iş ornlary dörediler. Öndürilýän ekologik taýdan arasynda ýokary hilli önümler bolsa, ýurdumyzyň içerki bazarlarynyň tarpejlerini üpsün etmek bilen birlikde eksport kuwatlyklaryny artdyrmaga da mümkinçilik berer. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzda halkymyzyň dürejlikli zähmet çekmegi we bagtyar durmuş üçin hemme zerur şertleriň düredilýänini belledi. Watanymyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmak maksady bilen döwrewap enjamlaryny üpsün edilen hem de häzirki döwrüň ýokary taraplaryna kybap gelýän zawodlaryň we fabrikaryň gurulýanlygyny we ulança giýdilýänligini, olarda dünýä bazarlaryna uly islegden peýdalanýan önümleriň öndürilýänini aýtdy. Daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň onu tutýan önümleri öndürmek boýunça kuwatlyklary döretmek, döwletimiziň ykdysady kuwatyny, onuň eksport mümkinçiligini hasa ýokarlandyrmak babatda uly işler alınıp barlýar. Akyl vilayatynyň Kaky trawyna açyljak dokma toplumy munyň mysallarynyň biridir. Öňümçige netijeli innovasiýalary ornaşdyrmak işine halkara hyzmatdaşlygynyň geriminiň giňeldirmegi, dünýä alymynyň gazananlarynyň iň kämil tehnologiýalaryň ulanmagy uly ähmiýet eder. Ýurdumyzda öndürilýän dokma önümleriniň halkara hil ölçeglerini we ekologik howpsuzlygyna kybap gelmegine aýratyn üns berilmeliler. Türkmen dizaynerleri içerki bazarın isteklerini uğranıp, ilatyň mögsimlere degişli isteginden uğralıp, ýigneşikleriň we beýlik haritlaryň täze görnüşlerini işläp taýýarlamalydylar. Hem de öňümçige giýdirmelidirler diýip döwlet başlarymyz belledi we vice-premier dawarany ýokary derejede guramak boýunça anyk taşyklar berdi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedova şu ýylyň sentýabr aýyna mukaddes garaşdyrylmanyň 30 ýyllygy we beýleki şany tenleri nazibetde geçiriljek ýetaat şäherleriň hemde medeni durmuş maksady binalary açyp ulanmagy bermegiň tertibi hakkynda hatabat berdi. Şeýlek hem ýurdumyzda toý we beýleki dawarlarda medeni hyzmatlaryň amala aşyrylmagyny döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakyndaky düzgünnamany tasdiklamak baradaky kararyň taslamasynyň taýýarlanyny barada edildi. Bir resmi nama değişim ministerlikler ve pudokluğun dolanuş idareler bilen birlikte medeniyet hakkında Türkmenistan'ın kanununun esasında işlenip tayyarlandı. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ýöňde boljak dawarlaryň aýraty nähmete eýdigini belledi. Olarda häzirki tarihi ýamyň dörejlik ruhy, halkymyzyň bozulmaz agdybirligi we midemez bitewligi, watanymyzyň saýlap alan paragatçylygyň, rawaşyň we özüň ýoluna bolan agrarlygy öz beýany tapmalylar. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen sentýabr aýyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllygyna we milli senamamyzda möhüm orny eýleýän beýleki bayramçyk dawarlaryna meýilleşdirilen medeni şäherleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeligini belledi. Mejlisiň başynda hormat prezidentime hödürlenen karara gol çekip resmi namany Sanul Omarkaly vice-premieri berdi. Döwlet başçylarymyz resmi namadan gelip çykan wezipeleriň ýerine getirilişine gödäwçi etmegi tapşyrdy we halkymyza edilýän medeni hyzmatlaryň kämilleşdirilmegine, häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda olaryň görnüşleriniň artdyrylmagyna üns çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin ýazyp, garaşdyrlygyň berjen däneleri bäsejiginiň jemleýiji döwlet tapgyryny geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda ýaş nesilleriň döwrewap bilim we terbiýe almagy, sungat we dürejik bilen meşgullanmak üçin giň şertler düredilýär. Hormat prezidentimiziň milli gymmatlyk bolan medeniyeti kämilleşdirmäge, ýaşlarda sungaty söýgüni terbiýelemege, olaryň zekiýini hemde okuýuplaryny ýüze çykarmaga we ösdürmäge berýän ägir tuly ünsü netijesini bilim terbiýeçilik idaralaryna aýdymsaz şäherleri hemde dürejik bäsejikleri ýygydyr geçirilýär. Garaşdyrlygyň merjin däneleri bäsejiginiň jemleýiji döwlet tapgyryny şu ýylyň sentýabr aýyna Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününiň öň ýanyna geçirmek meýilleşdirilýär. Bilim hemde medeniyet ministerlikleri tarapyndan bir bäsejiginiň etirap, şäher we wilayet tapgyrlary geçirildi. Olaryň ýeňjileri jemleýiji döwlet tapgyryna gatnaşmaga hukuk kazandylar. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, wekinli çağalaryň okuyup başarmagynyň ýerki wagtdan ýüze çykmagyna we ösdürmegine ýardam bermek bilen birlikde milli sungatymyzy hassa ösdürmekde, ýüzüp gelýän ýaş nesillerde halkymyzyň baý, öýdorşy medeniýetine söýgüni terbiýelemekde uly ähmiýete eýe bolan çağalaryň dörejlik bäsejigini ýygyderli geçirmegiň wajypdygyny belledi. Döwlet başçylarymyz çağalaryň döwlet derejesinde her ýyl geçirilýän garaşdyrlygyň merjen däneleri bäsejiginiň uly meşgullygy eýdigini bellep, ýaş tekinleriň Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň öň ýanyna geçiriljek gözden geçirilişiniň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow, ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şöhraty 30 ýyllyk bayram münasibetli dawaraly harby ýürüýüşi hemde bayramçyk şäherlerini guramaçykly geçirmek boýunça ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralary tarapyndan alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, dawaraly harby ýürüýüşiň ýedi diýarymyzyň ýaraly güýçleriniň döwrewap teňkeler bilen üpçünçiligini, mukaddes garaşdyrlygymyzyň gazanan üstünlükleriniň, ýeten bilen tepkitleriň, ata watanymyzyň asudalygynyň, mehriban halkymyzyň dürejlikli awadan durmuşynyň goragyna duran pederlerimiziň wesiýetine wepaly, merdany türkmen eskerleriniň ýokary ussatlygyny we tälimini aýdyn görkezmeligini belledi. Milli liderimiz şanly tena başlanyp geçiriljek şäherleriň şol sanyna dawraly harby ýürüýüşiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek möhümdigini çekip, vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Sanul Omarkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormaty prezidentimiz mejlis jemledi. Hormat Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ençemem soraglary zeretdik. Pudoklary hem ösdürmäge gönükdiren birnäçe resmi-namalar hem kabul etdik. Şunlar Ministrler Kabinetiniň Sanul Omarkaly mejlisine geçirip oturýar. Meňe ähliňle bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny hem bir karar watanymyzyň güllläp etme urundan hem alyp barýan işlerinde uly üstünlikleri arz edýär. Sag bolun.
Indi orta Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken resminameler bilen tanış ediyas. Recep Muratov hakkında Türkmenistan'ın prezidentinin fermani. Hacı Muhammed Sapar Muhammedovich Recep Muratov'y Türkmenistan'ın energetika ministri wezipetine bellep, onu Türkmenistan'ın energetika ministrinin ornunmatary wezipetinden boşaltmaly. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Ministrler Kabinetinin başçygının ornunmatary Çağrı Hiyvaliyevich Pürçekov Türkmenistan'ın energetika ministrinin wezipetini wagtlaýyn yerine ýetirmekden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Serdar Döwletmuradowich Saparov Türkmenistan'ın energetika ministrinin ornunmatary wezipetine bellenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek, ýurdumyzda guruluş we senat budagynyň idara karhanlarynyň işini hasam kämilleşdirmek we bazar gatnaşyklar üçin amatly şertler döretmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen kawlyn açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini döretmäge esaslanýarjy höküminde Senagat bu guruluş önümçiligi ministrliginiň Balkan kän müdirligine esaslyk maýdak paýy 49 götürülmüş ýerde paýly gatnaşmagy tiyar berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň welatlaryna täze binagarlyk we şäher guruluşyk ulgamyny kemale getirmek, ýurdumyzyň elatynyň medeni durmuş şertlerini hasam gowlandyrmak boýunça alınıp barýan işler dowam etdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Mar welatynyň häkimligine Mar şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna 3000 orluk köpçüliklerini davarly şäherler geçirmäge niýetlenen binanyň taslamasyny dizmek, onu döwrüwap enjamlar bilen enjamlaşdyryp o ýanyşgerleri awadanlaşdyryp gurmak barada Ak täjirçilik merkezi hojalyk jemgyýeti bilen şertnamany baglaşmagy tiyar berildi. Guruluş işlerini 2021-nji ýylyň awgust aýyna başlamak we binany 2022-nji ýylyň iýun aýyna ulanmaga dolu taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe köp asyrlyk milli medeniýetimiziň we synagotymyzyň öz bolşulygyny, diýip desturlarymyzy gorap saklamak, aýdymçylar, sazanlar, tansçylar, alyp barjylar şeýlede beýleki synagot işgärleri we dörejçilik toporlary tarapyndan Türkmenistana toý we beýleki dawarlarda medeni hyzmatlaryň amala aşyrmagyny döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek, hemde bu hyzmatlaryň ýokary hili ýerine ýetirişine talabalaýyk gözegçilik etmek maksady bilen şeýlede medeniýet hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 20-nji maddesyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama bilen Türkmenistanyň toý we beýleki dawarlarda medeni hyzmatlaryň amala aşyrmagyny döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakyndaky düzgünnama tasdiklandy. Diplomatik gulluk hakyndaky we kiber howpsuzlyk hakyndaky Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň merkezi idarasynyň guruluşyny hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama bilen Daşary işler ministrliginiň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiklandy. Daşary işler ministrligine Adalet ministrligi bilen birlikde şu karardan gelip çykkan ütgötmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri bir aý möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Diplomatik gulluk hakyndaky Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň statusu hakyndaky we Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky konsulluk edaralary hakyndaky Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda şeýlede Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň işini kämilleşdirmek we olaryň öz üstüne ýüklenen wezipelerini netijeli ýerine ýetirmegini öpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama bilen Daşary işler ministrliginiň 2021-nji ýyl üçin çykdyjylarynyň sany we şeýlede daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalaryny we konsulluk edaralaryny saklamak üçin çykdyjylaryň sany tasdiklandy. Daşary işler ministrligine Adalet ministrligi bilen birlikde şu karardan gelip çykkan ütgötmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri bir aý möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tapşyryldy.
Şugunlar yurdumuzun dokma senatynyň çiğ mal bilen üpçün edilmeginden möhüm ähmiýete eýe bolan gowaşy hasylyny kemale getirmekde diýarymyzyň Ussat Babaday Xanlar tarapyndan netijeli işler alınıp barlýar. Bu wagtda hormatly prezidentimiň taýsir taýlalary şuňur oýlanşykly döwlet siýasatlary esasyny oba zäkmetkeşlerini berilýän ýygylar gollaw öz işini ökdep pagtaş kärneşleri joşguly zäkmet üstünlüklerini alkynarýar. Muňa borsa diýarymyzyň Lewap welaýatynyň Edirmen Babaday Xanlarynyň tutan ýerli zäkmet bilen agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda häzirki wagtda bir kemsiz ýygy getirilýän gowaçy meýdanlaryna alınıp barylýan işleň sanyny aýdym göz getirmek bolýar. Şu owa hojalyk ýylyna 130 000 hektar meýdanyň gowaçanyň bol we bereketli hasylyny döwlet harmyna tapşyrmaga borçlanýan Sewitiň Babaday Xanlary eýem häzirki günlerden biýillerini berip guşap gaýratly zäkmeti beslenýärler. Türkmenistan parakaçynyň anaşmaň watan ýylyna da joşguly jeýhunja heklap oturan gadymy Lewapda gowaçanyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän, bol hasyl berýän görnüşleri ekilip, şowly görkezleri garaşylýar. Endigan ösüş gadanyp, bir kemsiz boýnalyn aňyrsyna bärsine gözüň ýetmeýän giden gowaçyly meýdanlar daýhan ahlasynyň güwanamasy hökmünde bol hasyl uğruny ene topraga siňdirilýän tutan ýerli zäkmetden habar berýär. Gowaçylarda gülleriň we gowdalaryň ýeterlik derejede bolmagy tejribeli ýer eýleriniň geljeki zäkmet üstünlüklerini bolan ynamyny hasyn berkidi. Munyň özi mewsümde bellenlen agrotehnik çäýerleriň talaba laýyk alınıp barylmagynyň gowonurjy netijelerdir. Ýylyň ýylyna bolşy ýaly şu owa hojalyk ýylyna da arkadan prezidentimiň taýsir taýlalary bilen daşary ýurtlardan satyn alynýan kuwatly owa hojalyk tehnikalary gownaja işledilip kärnişi Babaday Xanlarymyza uly ýardam berýär. Häzirki döwürde bereketli meýdanlarda kämil we döwrüwap owa hojalyk tehnikalarynyň güýjünden ýerlikli peýdalanyp, gowaçylary ýygyk işleri guramaçylykly dowam edýär. Biz jogapkärli wezipe işini ökdi, tejribeli mehanizatorlar ynanylyp, gowaçy edilýän ýygyň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Geçirilýän möhüm agrotehnik çäýerler sany ulga markaly gözegçilikde saklanyp, oňy netijeler berýär. Şeýlede şuwunlar gün saýyn gowdalaryň sany artýan gowaçyly meýdanlary şerwet usulyny suw tutmak işleri gownaja ýoly goýuldy. Munyň özi topragyň guruplanmagyny, geljeki hasylyň bitkinli we bereketli bolmagyny möhüm orny elýär. Umuman Sewitiň owa hojalykçylary mukaddes garaşdyrmyň şanly 30 ýyllygynyň uludan toýlanýan Türkmenistan parakaçynyň anaşmaň watan ýylynyň her bir aýyny, her bir günni ajaýyp zäkmet üstünlüklerini beslep, gowaçanyň geljekki bereketli hasyl uğruny jan aýaman ýerginsiz zäkmet çekýärler. Özleriniň işine döwlet tarapyndan berilýän ýygylar gollaw duýup, ruh bilen zäkmet çekýän Lewaply Babaday Xanlar hormatly prezidentimiň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Bar welaýatynyň owa hojalyk işgärleri hormatly prezidentimiň bereketli toprağymyzdan bol hasyl almak uğruna dördüp berýän mümkinçiliklerinden giňden peýdalanyp, Türkmenistan parakaçynyň anaşmaň watan ýylyp atlanyrlan 2021-nji ýylda agaltynyň bitkinli hasylyny ösürip ýetirmek bilen gowaçylary agrotehnikanyň talaplaryna laýyk ýygyk etmek bilen birlikde ýetip gelýän paýta ýygymyna hemde güýzlük buğday ekişine hemme taraplaýyn gownaja taýýarlyk görýärler. Şeýle welaýatyň paýtaçylary ýygymda gahrman arkadamyzyň dünýäniň ösen döwletleriniň önüm önürjülerinden satyn alyp beren ýokary önürjülikli paýta ýygyjy kampaniýalaryny giňden ulanmaklygy meýilleşdirýärler. Mar welaýatynyň hasyl satlary watanymyzyň garaşdygynyň 30 ýyllyk şanly toýunyň giňden bayram ediljek ýylyna welaýat häkimliginiň paýta ýygymy döwür üçinjiden iş meýilnamasyna laýyklykda ýygymda paýta ýygyjy kampaniýalarynyň bir näçetini işletmegi aýdyň maksat edilýärler. Mar welaýat owa hojalyk önümçilik birleşiginiň welaýatyň etraplarynaky tehnika hyzmat işgärhanlaryna paýta ýygyjy kampaniýalar bejerilip, saadlanyp, mewsimi bir kemsiz taýýar edilipdir. Şol kärhanlarda dördülen göçme tehnika hyzmat ediş toporlary ýygym tehnikasyna hut iş üstünde hyzmat ederler. Bu bolsa welaýatda ösdürilip ýeşdirilen bol paýta hasylyny gysga möhletde zaýasyz ýygnap döwlet harmyna tapşyrmaklyga ýardam berer. Sakarçay etrap tehnika hyzmat ediş kärhanasyna bar bolan paýta ýygyjy kampaniýalar köp ýyllyk iş tejribeleri bolan ussat mehanizatorlary berkidilipdir. Olar jogapkärli mewsimiň öňýanynaky häzirki günlerde ýygyma taýýar edilen kampaniýalary ýene bir gedek puxta gözden geçirýärler. Hormatly prezidentimiň owa hojalygyny amala aşyrýan özgertmelerinden ruhlanıp zäkmet çekýän Mar welaýatynyň owa hojalyk işgärleri paýta ýygymy mewsimine taýýarlyk görmek işlerle bir hatarda güýlük buğday ekişine de ykçam taýýarlyk görýärler. Şuwunlar Mar welaýat owa hojalyk önümçilik birleşiginiň welaýatyň etraplarynaky tehnika hyzmat işgärhanlaryna güýlük buğday ekiş mewsimini işlediljek owa hojalyk gurallary gözden geçirilip, taýýarlyk ýagdaýyny hatara goýulýar. Etraplardaky tehnik hyzmat işgärhanlarynyň kunärmenleriniň däne ekiji gurallary sağlamakda we olary mewsime taýýarlamakda alyp barýan işleri özüniň oňy netijelerini berýär.
Hormatly prezidentimiň owa huzurluk işgärler üçin daşar döwletlerden satyn alyp berýän döwrüwap däni ekici gurallarynyň uly tapkyrlarym şu ýylky ekiş mewsümini ozalky bar bolan owa huzurluk gurallarynyň üstüne ýetirer. Daýhanlaryň daýanjyny öwrülen owa huzul tehnikalaryny we ekici gurallary aýagly göz bilen garalmagy, olaryň bökdünçi işledilmek üçin şuwunlardan ul aladalar edilmegi, öňde duran jogapkärli mewsüm bolan güýzlük buğday ekişiniň guramaçylykly we agrotehnikanyň talaplaryna laýyk alınıp baryljakdygyna güwa geçýär. Owa huzuluk işgärleriniň welatda bar bolan däni ekici gurallary ekiş mewsümine dogry taýýarlamakda geçirilýän netijeli işleri geljek ýylyň buğday hasylynyň düýbini tutmak işleriniň üstünlükli amala aşyryljakdygyna bolan ynam putulanýar. Ene toprağı ıhlas edip, bol buğday hasylyny öndürmekde ýylyň-ýylyna gowandyrjy netijeler gadanýan Mar welatynyň Edermen baby daýhanlary, ýurdumyzyň owa huzuluk toplumynyň tehniki binýadyny berkitmekde edýän ägir dul aladalar üçin mehriban arkadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly amlar, bolsa ýurdumyzyň welatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 20 awgustda saat 20-den 21 awgustda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkın welatyny asken bulut hawa bolup günni ordan tilde sekundy 14 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gecesine 24-29 gradus maýl. Günnüdene 35-40 gradus, kenarky taraplaryna orta 32-37 gradus ysy bolar. Ahal welatyny asken bulut hawa bolup Demirazyk günni ordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gecesine 19-24 gradus maýl. Günnüdene 34-39 gradus ysy bolar. Mar welatyny az bulut hawa bolup Demirazyk günni ordan tilde sekundy 7-12 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gecesine 16-21 gradus maýl. Günnüdene 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welatyny az bulut hawa bolup Demirazyk günni ordan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gecesine 17-22 gradus maýl. Günnüdene 34-39 gradus ysy bolar. Daşowdy welatyny az bulut hawa bolup Demirazyk günni ordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gecesine 18-23 gradus maýl. Günnüdene 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda asken bulut hawa bolup Demirazyk günni ordan tilde sekundy 8-11 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gecesine 21-23 gradus maýl. Günnüdene 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 21-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyny araşdyrýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz pastynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde bunyň ýetiş ýoklesiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýarama täsiri güýçlenýär. Bunyň täsir aýratyny saat 11-den 17-çe güýçli bolýar. Bugynyň gyzgyn howry saat 20-çe dowam edýär. Şeýle howanyň düzmündäki tozan bölejikleriniň kadadan 10 göterim artmak bilen howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän täsir artýar. Şunun bilen baglykda howanyň oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy hemde Tomuz pastyny bunyň ýetiş ýoklesinden gorunmagy maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bular berk-berjä etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni aty watanymy Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşüň ödünli bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ýyleşler.